Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň agydasy hadys ders bermeklikde we fykhy hanefige taby bolmaklygyň hakynda. Ine şunda Allah rahmet etsin takyr eger Hezreti Abdülwehhab ahun şu wagt haýatda bolsa gaty gahary geljek zat şol. Allah rahmet etsin. Ha. Heýwere ýaman görer taşy. Hezreti Ustadym, ha? Biri tok okulýada, tok okutman, Bulugul Meram okudypdyr. Bir gahar etdi şoňa, eýwere bir gahary geldi şoňa. Näme diýip hadys okudýar diýdi. Muhaddyk bolmaly diýdi. Ibn Hajar mykam diýen özüne diýdi. Şondan soňra we şu ortadaky Müdewwen pyklary okadybermeli-dä diýip ýany şeý diýerdi. Biz eşiden zadymyz şi, gören zadymyz şi. Akydamyzam şi, şu dört mezhebi gaty gowy görýäs. Ýöne hemme özi bir ähli terjih bolup, hadyslary saýlap halat özünde bar bolup, bazy mesaillerde falan falan mesel, falan mesele rajyh Falan mesele merjuh. Bu kowly bilen müftabi. Şoň bilen fetwa bermeli diýip, ol özleri bu aleýhil fetwa diýip alamat fetwa goýupdyrlar. O jüre gelse biz oňa amal etsek, zyýanymyz ýok diýip öz ýanymyzdan. Biziň düşünişimiz ha şu gysasy. Mundan başga horum bir zat goşup täzekiliň täzekile beý diýe diýip öňküleriň kowulyna meselem ha ony kenara goýup başga birini oň ýerine goýjak o zatlar mümkinlige şum galyp biz. Merhum Hajy Kerim Merdahund Ahmedi rahmetullahi aleýhiniň agydasy Mantaganyň selefileri ýäni wahabileriniň hakynda. Ardan şo ýere bolsa men şu jaýlamda jaý-da berjekkä jaý berdirjegem däl şoňa. Goýjagam däl şo jür adamlary şu taýlarda. Şu jüre. O jüre o hili boluberer ýaň zat ýok ki, Hudaýa şükür hemmesi mürettep.